Lebapdaky karantin nokodunda saklanyan adamların käbirinin koronavirus barlığının pozitiv netije görkezendigi barada habarlaryň fonunda ýurdun saglyk puwdagyna gödäwçilik edýän wise-premieri Sebite sapar etdi. Marinin häkimetleri ilatdan maska giýmek talabyny hassa güýçlendirdi. Türkmenistanda 1 noýabrdan başlap dollugyna petiklenmäniň girdilip bilinjekdi barada habarlaryň fonunda Aşgabatda geçirilýän toý tomalaryň we sadakalaryň sany görnütin artdy. Bu barada Adatlyk radiosynyň 4 habarçysy habar berýär. 25-nji oktýabrda ýurdun saglyk puwdagyna gödäwçilik edýän wise-premieri Lewawyň Türkmenabad şäherine geldi. Ol yerli resmiler tarapyndan taýýarlanan saglyk edaralarynyň ençemesine baryp gördü. Olaryň arasynda täze karantin zonasy, ýokunç keseller hastahanasy we ikinji saglyk öýü bar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan Lewaply habarçy yerli saglyk resmileriniň ençemesine salgylanyp 27-nji oktýabrda gürrüň berdi. Onun sözlerine göre vice-premier barıp gören edaralarynyň ählisinde kemçilik tapıp saglyk ýolbaşçylaryna käýinç yglan etdi. İkinji saglyk öýünde mundan 1 ýyl ozal awatlaýyş işleri geçirildi. Şol sebäpli yerli resmiler vice-premieri bu ýeri we täze karantin zonasyny görkezdiler. Muňa garamadan vice-premier olaryň ählisinde kemçilik tapdy diýip habarçy aýtdy. Şeýle dol ýekşenbe güni vice-premieriň geçen köçeleriniň ýapylandygyny, käbir duralgy avtolowlary goýmaga ruhsat berilmändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Vice-premieriň Lewaby eden sapary barada resmi medeniýetde maglumat göze ilmeýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň Lewap vilayet häkimliginden kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne agdalýan saglyk ýolbaşçysynyň bu sapary Lewapdaky karantin nokodunda saklanýan 4 adamyň koronavirus barlygynyň pozitiv netije görkezendigi we sebitde maska giýmek talabynyň güýçlendirilendigi baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Lewaply habarçy täze karantin zonasyna şertler barada hem maglumat berip, bu ýere kabul edilýän adamlaryň sanynyň azaldylandygyny belledi. Täze karantin zonasynda krawatlaryň sanyny azaltmak arkaly bu ýerde saklanýan adamlaryň sany kemeldildi. Öňkü karantin zonasynda krawatlar 2 hatardy. Täze ýerde 1 hatar edildi. Indi öňkü ýaly 2-3 uçaryň ýolagçylaryny kabul etmäge mümkinçilik ýok diýip habarçy öňkü karantin zonasyna çadırlaryň eýem sökülüp aýrylandygyny hem aýtdy. Ýatlasak 12-nji oktýabrda Adatlyň habarçylary Türkmenabaddaky köpüwürli hastahanada esaslandyrylan karantin zonasynyň ýatyrylyp onuň amy derýanyň çep tarapyna Ozolky guruluşy kampaniýasynyň ýerleşen bazasyna göçürilýändigini habar beripdiler. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň Mary vilayatynyň habarçysy Bayramaly şäherinde maska rejiminiň güýçlendirilendигini habar berýär. Ol bu çäre polisiýa tarapyndan gödäwçilik edilýändigini aýdyp, köçelerde her 20-30 metr aralygynda bir polisiýa işgäriniň ýerleşdirilendigini belleýär. Maskasy ýok adamlary hiç zat diňlemän uloga salyp äkidýärler. Hatda Bayramalynyň merkezi hastahanasyndan çykýan maskasyz näse adamlary hem ýygnaýarlar diýip habarçy şu günler munyň ýaly hadisalary köp duş gelse bolýandygyny we polisiýa işgärleriniň şäheriň köp gatly jaýlarynyň arasyndaky köçelere hem gödäwçilik edýändigini aýtdy. Bu aralykda Adatlyň Aşgabatly bir habarçysy Türkmenistanda 1 noýabrdan başlap dollugyna petiklenmäniň girdilip bilinjektigi barada habarlaryň fonunda soňky günlerde paýtagtda geçirilýän toý tomgalaryň we sadakalaryň sanynyň görnütin artandygyny habar berýär. Habarçymyzyň iýberen suratlarynda we video ýazgylarynda 27-nji oktýabrda Aşgabatyň etrapçylarynyň birinde bolan durmuş toýuna 50-den gowrak adamyň maskasyz gatnaşandygyny görse bolýar. Şeýle-de video ýazgylarda maskasyz adamlaryň sosial aralygy saklaman toý aýdym saatlaryna bilelikde tans edýän pursatlary görünýär. Adatlyk radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli bu suratlary we video ýazgylary köpçüligiň dikkatyny hödürlemeýär. Ýatlasak 26-njy oktýabrda Adatlyň türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmesi ýurdun Demirgazynyňky DZK-8 aýallar koloniýasynda koronawirusyň ýaýramagy şeýle hem Lewap vilayatynyňky ýagdaýyň
agyrlaşma bilen baglanşykly tutuş ýurtda karantin çärelerini girdimek meselesiniň çynlyky ara alınıp maslahatlaşylýandygyny habar berdi. Karar entek kabul edilmediği ýöne 1 noýabrdan başlap içerki gatnawlaryň togtadylmagyna çenli sebitleriň dolu izolasiýa edilmegine, regionlaryň arasynda hereketiň esasanam beýleki sebitlerden aşawa şäherine girmegiň gadagyn edilmegine garaşylýar. Iň berk gadaganlyk toý sadaka hatyralama ýaly çärelere girdilýär. Mundan başga da adamlaryň öýüň daşyna çykmagy çynlaky çäklendirilip biliner diýip Adatlygyň çeşmesi aýdypdy. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň dolu petiklemege garaşýandygyny aýdyp, olaryň aýyň ahyrına çenli ähli maşgala çärelerini geçirmäge howlukýandygy barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berýär. Şunuň bilen baglykda paýtagtyň ýaşaýjylary aýyň ahyrına çenli toýlary we sadakalary geçirmäge howlukýarlar. Köp howlularda çadyrlar gurulup aýdym saz eşidilýär. Maskasyz we ätýaşlyk çärelerini görmeýän köp sanly mihman maşgala dawaralaryna ýa-da sadakalara gatnaşýar diýip neşri 26 oktýabrda çap eden maglumatynda aýdýar. Bu aralykda Adatlygyň Aşgabat habarçylarynyň ýene biri paýtagtyň fiziologiýa ylmy kliniki merkezi hastahanasyna koronavirus alamatlary bolan näsaglaryň her gün eltilýändigini habar berýär. Soňky 2 hepdeniň dowamında bu ýere günde 7-8 näsag getirilýär diýip habarçy hastahananyň saglyk işgärlerine salgylanyp 27 oktýabrda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistan öz çäginde resmi taýdan tasdik bolan koronavirus hadisalary barada habar bermeýär. Adatlygyň habarçylary we garaşsyz neşirler soňky aýlarda ilat arasyndaky ölüm derejesiniň görnetiň ýokarlanandygyny tasdiklasa da Türkmenistan dünýäde hiç bir koronavirus näsagyny resmi taýdan hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolup galýar.